Berkarar döwrütiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzyň ilim bilim ulgamyna aýratyn ähmiýet berilýär. Hormatly prezidentimizin tagalasy netijesini ýurdumyzyň bilimli ýaşlaryny ilme çekmekde, täze ilme açyşlar etmekliklerini giň ýol açylýar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Himi institutyna zähmet çekýän ilmi işgärleriň aglaby bölegi ýaşlar bolup, olar watanymyzyň ykdysady kuwwatynyň barha ýokarlanma ugruna özleriniň ilmi işlerini alyp barýarlar. Häzirki wagtda Himi institutyna 5 sany barlakhana hereket edýär. Ýani olar daşky gorşogyň himiýasy we ekologiýasy barlakhanasy, tebigy gidromineral, çyýgmallaryň himiýasy we tehnologiýasy barlakhanasy, himi önümçülükleriniň tehnologiýasy barlakhanasy, neftin gazyň himiýasy we tehnologiýasy barlakhanasy şeýlede senagat himiýasy barlakhanalary, mundan başga da 2 sany bölüm, ilmi barlag we seljerme işlerini alyp barýar. Ýagny olar fizik, himik, seljerme we guwanama bölümi, tehnologik taslama we önümçüligi ornaşdyrmak bölümi, şeýlede aspirantura bölümlerdir. Bulardan başga da Himi institutyna ýurdumyzyň tehnologik we ilmi barlag institutlary, ýokary okuw mekdepleri, şeýle hem Türkmenistanyň himi senagat üçin ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamak boýunça köp taraplaýyn işler alynyp barylýar. Arkadaşly gahrman serdarymyz, biz berkarar döwrütiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne öňümizde belent maksatlary goýduk. Mehriban watanymyzyň awadançylygy we durmuş ykdysady ösüşini, halkymyzyň ýaşaýyş derejesini mundan beýlekde ýokarlandyrmak, dünýäde parahatçylyk hem de ynançmagy berkitmek wezipelerini öňe sürdik. Şu belent maksatlara ýetmekde hem ýurdumyzyň ýaş nesillerini aýratyn bil baglaýar syp bellemek bilen ýaşlaryň bagtyar durmuşda ýaşamagy, olaryň hukuklaryny we azatlyklaryny goramagy, döwri we bilim almaklaryny üpçün etmegi, ýaş nesilleri watan söýjülügiň, insanperwerligiň belent ruhuny terbiýelemegi häzirki döwrüň esasy wezipeleriniň biri bolup durýar. Häzirki zaman şertlerine islendik döwletiň ykdysadynyň üstünlikli ösüşi ilkinji nowatda bilim we ilim ulgamynyň ösüş derejesi bilen kesgitlenilýär. Şonda jemgyýetiň aň paýhas kuwwatyna netijeli peýdalanmak möhüm şert bolup durýar. Şeýlekde ilmiň öň dowarjy gazananlarynyň ulanylmagy ýokary derejede ösen döwletleriň ösüşiniň möhüm şertidir. Watanymyzyň ilminiň ösüşi hil taýdan dünýä derejesine çykarmak, ilmi barlaglaryň hem de tehnik işläp düzmeleriň netijeligini ýokarlandyrmak, olaryň jemgyýetiň we durmuşyň meselelerini çözmäge gönükdirmek, hormatly prezidentimiziň türkmen alimlerini hem de ýaş hünärmenleriniň öňüne goýan baş wezipesidir. Himi podogyna innovasiýa täzeliklerini ulanmak bilen täze tehnologiýalar esasyny yerli çyýgmalardan bäsleşlige okuyup önümler öňürmek hem de olar dünýä bazaryna çykarmak ýurdumyzyň alimleriniň hem de ýaş hünärmenleriniň esasy wezipelerdir. Türkmenistan Ilimler Akademiýasynyň Himi institutynyň ilmi işgär Jumaýew Nur hemmemiziň bilişimiz ýaly geçen ýyl ýaşlaryň ukanyny galkyndyran, olaryň döwri bilim terbiýe almagy, ösen şertlerde ýaşamagy, hala zähmet çekmegi üçin ähli mümkinçilikleriň döredilen ýyly boldy. Gahrman arkadamyzyň ýygy derli aladalary bilen gurulan, arkadaly gahrman serdarymyzyň taýsys tagallalary bilen açylyp ulanmagy berilen Arkada şäheri munyň aýdyň suwutnamasydyr. Bu şanly ýylda ýurdumyzda amala aşyrylan döwlet siýasatynda aýratynda ýaşlar siýasatynda gazanlan üstünlikleriň, ýetirilen sepkitleriň, şol sanda sebitde deň taý bolmadyk Arkada şäheriniň bina edilmegi netijesinde ýaşlar üçin döredilen mümkinçilikleriň beýany özünde jemleýän Arkadaly gahrman serdarymyzyň ýaşlar watanyň dayanjatly ajaýyp kitaby biz ýaşlar üçin gymmatly sowgat boldy. Watan söýmegiň kämil nutkasyny görkezýän hormatly prezidentimiziň bu eserde ýazan her bir jümleti gymmatly we aýdyň pikirleri biziň üçin bahasyz mektepdir. Hormatly prezidentimiziň ilkinji eseriniň ýaşlara bagşlanmagy, ýaşlara goýulan uly hormatdan olardan garaşylýan beýik işlerde nişandyr. Arkadaly gahrman serdarymyz ajaýyp eserinde şuňky ýaşlar garaşylyk ýyllarynda kemale gelen täze ruhly nesildir. Ýaşlar guramasy watany wepaly, nesiller terbiýelemekde we jebislendirmekde, olaryň güç kuwwatyny, aň düşünjesini garaşsyz ýurdumyzy östürmäge gönükdirmekde, öz borjun üstünlikli ýerine ýetirip gelýär diýip ýaşlar guramasynyň alyp barýan işine ýokary baha bermegi aýratyn bellerlikdir. Gurama tarapyndan durly ugurlarda ýaşlaryň zehini ýüze çykarmakda, olary goldaw, himayet bermekde ýygyderli döwlet derejesinde bäsleşikler geçirilýär. Ýaş alimlaryň dünýäniň öňde barjy ýurtlarynyň döwri wagt enjamlary bilen enjamlaşdyrylan ilim bilim ojaklaryny öz ilmi işlerini ýokary derejede ýerine ýetirip,
oňy netijeleri almaklary üçin giň mümkinçilikleri döredilýär. Bizi boýsandyrýan zatlaryň ýene-de birde eserde ýurdumyzyň zehini ýaşlarynyň ilmde, bilimde, medeniýetde, sungatda, senagatda, oba hojalygynda, sportda we beýleki ugurlarda üstünlük gazanan ýaşlarymyzyň atlarynyň we fotosuratlarynyň gelişdirilmegidir. Döwlet başçylygymyz tarapyndan ýazylan bu ajaýyp eserde öňde barja ýaşlaryň atlarynyň getirilmegi, olara münasip orun berilmekligi, ýaşlarymyzyň kalbynda, ruhunda öçmejek ýakymdy duýgulary döretdi. Halka döwlete hyzmat etmäge ruhlandyrdy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe 2023-nji ýylda Türkmenistanyň Ilmar Akademiýasynyň Hemi institutynyň ýaşlary hem uly üstünlikler gazandy. Olar özleriniň ilmi barlak işleriniň netijeleri boýunça ýurdumyzyň ilmi usuly jurnallarynda 30-dan gowrak ilmi makala, gazet jurnallarynda we elektron neşirlerinde 10-dan gowrak ilmi publisistik makala, daşary ýurt jurnallarynda 5 sany ilmi makala, 20 gola ýerine ýetirilen ilim barlygy we taslama işleri bilen özlerini görkezdiler. Ýaşlarymyz Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyýat ministrliginiň intellektual eýçilik döwlet gullugyndan 3 san patent aldylar. Şeýle hem olaryň täze taýarlan patentlerine 5 san çözüp gelip goşdy we 3 sany ilmi işe şahadatnama aldylar. Him institutynyň ýaş alymlary döwlet maksatnamasy boýunça ýurdumyzyň ilmi barlygy we önümçilik merkezi bilen bilelikde alyp barýan işleriň sany 14 sany, halkara derejesinde 1 sany. Institutyň hojalyk hasaplaşy boýunça alyp barilen 200 golaý dürlük öwrümli şertnamalaryň alyp barylan ilmi barlygy we seljirme işlerine işçen gatnaşdylar. Aspirantlar we ilmlaryň kandidaty alymlyk derejesine dalaşgärler öz dissertasiýa işlerini ýokary derejede alyp bardylar we işleriniň netijesinde boýunça ilmi makalalar taýýarladylar. Oýlap tapyşlara patentler, şahadatnamalar aldylar. Gahraman arkadamyzyň hem de arkadaly gahraman serdamyzyň bize bildirýän ynamyny ödäp, ýaş alymlaryň öňünde goýulan beýik wedeplerini üstünlükli durmuşa geçirmekde zähmet çekjekden we tüý sürekden ynandyrýaryn. Biz ýaşlara ilim bilim dünýäsine giň ýol açyp beren, türkmen halkynyň şeýle uly bagty peşkeş beren gahraman arkadamyzy, arkadaly gahraman serdarymyzy köp sag bolsun zaýtýarys. Gahraman arkadamyzyň, arkadaly gahraman serdamyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işler ilminden ruwaçlykdan ruwaçlyga weslensin. Türkmenistana hemi ilmini we tehnologiýalaryny toplumlaryň ösürmegiň döwlet maksatnamasynyň esasyna ilmi temalaryň üstünde işler alınıp barýar. Alınıp barýan ilmi barlyk işleriniň netijesinde alimler ilmi işleri degişli guramalardan şolaryň hil görkezjilerini ýurdumyzyň döwlet standartlaryna laýyklygyny, şeýle hem daş gurşawy adamyň saglygyna ýetirýän täsirlerini we beýleki görkezjilerini dogry öwrenip, barlyk hany şertlerini alynan önümleriň kiçikliğine tejribelik işlerini geçirip, olary önümçilik ornaşdyrmagy üstüne bir näçe ilmi barlyk işlerini alyp barýarlar. Häzirki wagtda giňden peýdalanýan ziýansızlanyrjy serişdeleriň esasy düzüm bölegi üçin zerur bolan önümüň önümçiligini şeýle hem daş gurşaw üçin özüniň ýaramaz täsirini ýetirýän polimer we plasmas galynlaryny gaýtadan işläp, olar ekologiýa taýdan arasy, ykdysat taýdan ardan, energiýa taýdan tygyşytly dünýä bazarlaryny bäsleşlige okuyup bolan önümler almak ýaly ilmi barlyk işlerini amal aşyrýarlar. Men Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Hemi institutynyň 1-nji derejeli inженери Sapar Muradowa maýsy. Bilşime diýäl 2024-nji ýyl Pähim paýhadymany Mahtumul Praga ýyly diýip aglan edildi. Hormatly prezidentimiziň ýol başlygyny ilim ulgamy hassa bilen tetbikleri etýär. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Hemi institutynyň Türkmenistanyň hemi ilmini we tehnologiýalar toplumyny ösdürmegiň 2021-2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyny meýilnamasynyň çägini ýurdumyzyň hemiýa senagatyny, nevit gaz hemiýa, oba hojalyk, dokma we gurulşyk budaklaryny ilmi taýdan kämilleşdirmegiň bawatyny uly işler alınıp barýar. Ýurdumyzyň zawod karhanalarynyň gadalaşdyrjy resmiýetnamalary, önümçilikleriň tehnologiýalyk reglamentleri, ekologiýalyk pasportlary, önümçiligiň galyndylaryny gaýtadan işlemegiň ilmi esasyny işläp düzmek, täze tehnologiýalar boýunça ulanýan çygmallaryň fizik, hemik häsiýetlerini öwrenmek we başga dürli ilmi barlyk işlerini geçirmekde maksatnamalaryň işler ýerine ýetirilýär.
dürli pudaklarda önümçiliklerin dolu ilmi esaslaryny öwrenip we bu ugurda ýaş hunarmenleri taýýarlamak boýunça maksatnamalaryň işleri ýerine ýetirilýär. Häzirki wagtda Himya institutumyzda 5 sany barlykhan, 2 sany bölüm ilmi barlyk we seljerme işleri alınıp berilýär. Fiziki, kimiki, seljerme we güwannama bölüminde dünýä belli kompaniýalarynyň häzirki zaman enjamlary bilen üpjün edilip, şol enjamlaryň kömegi bilen bölümde ýaş hunarmenler dürli organik däl birleşmeleri, dökünleriň, dürli ýağlaryň, antifrizlaryň, suwlaryň we topragyň himiki düzümlerini seljermek boýunça netijeli işler alınıp berilýär. Şeýle hem bölümiň ýaşlary ýurdumyzyň dürli eýetçiliginde edara kärhanalaryna, kiçi we orta telekeçiligini buýurmasy esasynda dürli önümçükler üçin tehnologik reglamentler seljerme barlyk işlerini şertlamalaryň esasynda alyp berýärler we ýerine ýetirýärler. Ýaş alimler diňe bir ýurdumyzyň çägine däl, eýsem daşary ýurtda ilmi edaralary bilen hyzmatdaşlyk edip, bir näçe ilmi barlyk işler alyp berýär. Türkmenistanyň Ilimler Akademiyasy bilen Özbegistan Respublikasynyň Innovasiýany ösdüriş ministrliginiň arasynda başlangyç ilmi barlyk taslamasy boýunça bilelikdäki bäsleşigi geçirmek hakyny ulalaşygyň çäklerini Özbegistan Respublikasynyň Ilimler Akademiýasynyň umumy we organik däl himya institutu bilen buýan köküniň galyndylarynyň we fosforitleriň esasynda organik we organik däl dökünleri almak tehnologiýasyny işläp düzmek atly ilmi barlyk taslamasy alınıp barmakda bölümiň ýaş ilmi işgärleri netijeli işleri ýerine ýetirýär. Bölümiň ilmi işgärleri täze innovasiýa usullary arkaly döwrewap barlykhany enjamlaryny, suwlaryň, dökünleriň we kimiki serişdeleriň seljerme işlerini ýerine ýetirýär. Bölümümizin ýaş alimleri türkmen arçasynyň pürlerinden we miwelerinden efir ýağlaryny alyp olardan melhem taýýarlamak boýunça ilmi işler alyp berýär. Institutumyzyň ýaş alimleriniň we hunarmenleriň öz mümkinçiliklerini amala aşyrmakda ilmi barlyk işlerini alyp barmakda giň mümkinçilikler döredilýär. Hormatly prezidentimiziň taýsys tagallasy netijesinde gaz himya, newit himya, dağ magdan paylaşdırmak, mineral dökünleri öňürmek ýaly himya senagatlaryň häzirki zaman ugurlaryny güýçli depkinler bilen ösdürmekde uly maksatnamalar amala aşyrylýar. Geljekde diýarymyzyň himya senagaty babatynda has we ýokary ösüşleri gazanjakdygyny berkinanýarys. Ilmi işleri işlemäge, döretmäge ähli mümkinçilikleri döredip berýän Gahrman arkadagy Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdjan. Gahrman arkadagy Gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutjan tutumly işler elmidän rowatçy bolsun. Arka dağlı Gahrman serdarymyzyň ýurdumyzyň alimleriň öňüne goýan esasy wezipesi ilmi hiltaýdan täze derejä çykarmakdan, ilmi işleriň we tehnik işläp taýýarlamalaryň netijeligini ýokarlandyrmakdan, olary jemgyýetimiziň we döwletimiziň ören wajyp meselelerini çözmäge gönükdirmekden ibaretdir. Alimlerimizin tagallalary ykdysadyň ähli pudoklaryny, täze tehnologiýalar we innowasiýalary ornaşdyrmaga, öz ilmi tehnik pikirlerini ösdürmäge hemde häzirki zaman ilmiň düýpli ulgamyny döretmäge gönükdirlendir. Hormatly prezidentimizin taýsy tagallalary bilen häzirki döwürde ilim bilim önümçiligiň güýjüni urlaýar. Şeýlelik bilen täze tehnologik mümkinçilikler kemale gelýär. Ilim bilim jemgyýet ösüşleriniň çeşmesi, nerede halkyň aýratynam ýaş nesilleriň döwrewap bilimliligi, çoňur ilimliligi barada alad edilýän bolsa, şol döwletde syýasy, ykdysady we beýleki ugurly ösüşler, awray mertebe, halkyň ahwalynyň aýrylmaz bölügini urlaýandyr. Ilmiň aň, paýhasyň, bilimiň sazlaşygyna emele gelýän jemgyýeti öňe terýän güýçdür. Çünki ilimde döredijlikli gözlegler jemlenýär. Berkarar döwretiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne, senagaty, halk hojalygyna, ilmiň soňky gazananlaryny ornaşdyrmakda, milli ykdysadymizi dünýä ölümlerine laýyklykda döwrewaplaşdyrmakda Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Himya institutunyň alimleri netijeli işler we almatçylar amala aşyrmaklyga döredip berýän ul mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz we Gahrman arkadaýymyza hoşallyklaryny bildirýärler.
Habarlaryň şu sanyna. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sanyny ulgum arkaly iş masagyny geçirdi. Döwlet başçylygynyň ýaşlar watanyň dayanjatly täze kitabynyň tanışdyrlyş dabaralary giňerim bilen dowam edýär. On 5-nji ýanwarda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sanyny ulgam arkaly iş masagyny geçirdi. Hormatly prezidentimiz iş masagynyň gün tertibini yglan edip, Elki bilen Ahaly welaýatynyň häkimi hojaglygy we söz berdi. Häkim welaýatda alnyp barlaýan möhümliğin o hojaglygy işleri barada hasabat berdi. Şeýlekim hasabatda ýaşaýyş jaýlarynyň, mekdepleriň we çağlar baglarynyň ýyldys ulgamlaryny talabalaýyk işletmek, ilaty elektrik energiýasy, tebii gaz, agy suw bilen üpjün etmek boýunça alnyp barlaýan işler barada edildi. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, şu günler dowam edýän möhümliğin o hojaglygy işleriniň ýokary hili ýerine ýetirilmeginiň möhümdigini bellädi. Hemde welaýatyň buğday eklen meýdanlarynyň ýygydy işleriniň agrotehnikanyň talaplaryny berk-berjaý etmek arkaly geçirilmegini, gowaça ekiljek ýerleri welaýatyň toprak howa şertlerine laýyk gelýän ýokary hili gowaça tohumny ekiş möhümine taýýarlamak boýunça alnyp barlaýan işleriň depinleriniň güýçlendirilmegini, göýök bakça ekinleriň ýazgy ekişine talabalaýyk taýýarlyk görülmegini üpjün etmegi tapşyrdy. Soňra Balkan welaýatynyň häkimi Aşar Muradow dowam edýän möhümliğin o hojaglygy işleriniň barşy barada hasabat berdi. Şeýlekim häkim welaýatda meden durmuş maksatly destgalaryň, ýyldys ulgamlarynyň kadaly iş edilmegi, ilatyň elektrik energiýasy, tebii gaz we agy suw bilen bökdönşsiz üpjün edilmegi uruny görülýän şäherler barada hasabat berdi. Döwlet başçylygymyz hasabat dinläp, häzirki wagtda dowam edýän möhümliğin o hojaglygy işleriniň ýokary hili ýerine ýetirilmeginiň geljekde bol hasyl almagyň esasy şertleriniň birdigini belledi. Ve şunun bilen baglykda welaýatyň buğday eklen meýdanlarynyň ýygydy işleriniň agrotehnikanyň kadrlaryna laýyklykda ýerine ýetirilmegini, gowy çekiljek ýerleriň möhüme talabalaýyk taýýar edilmegini, paýta öňürjüleriň welaýatyň toprak howa şertlerine uýgullaşan gowaça tohum bilen üpjün edilmegini, ýer almanyň we beýleki göýök bakça ekinleriniň ekişine guramaçylykly taýýarlyk görülmegini gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Soňra iş masagyda Daşowdy welaýatynyň häkimi Sultan Muradowyň o hojaglygy işleriniň ýagdaýy barada hasabat bilen dowam etdi. Şeýlekim hasabatda welaýatda ýaşaýyş jaýlarynyň, mekdepleriň, çağlar baglarynyň ýyldys ulgamlaryny talabalaýyk iş etmek, ilaty elektrik energiýasy, tebii gaz, agy suw bilen bökdönşsiz üpjün etmek boýunça zerur işleriň alnyp barlaýanyny barada edildi. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, häzirki wagtda ýerine ýetirilýän o hojaglygy işleriniň möhüm ähmiýetine üns çekdi we şunun bilen baglykda welaýatyň buğday eklen meýdanlarynyň degişli ýygydy işleriniň agrotehnikanyň kadrlaryny berjaý etmek arkaly geçirilmegini, gowy çekiljek meýdanlaryň, şeýlehem paýtaça babadaýhanlar üçin ýokary hili gowaça tohumnyň möhüme taýýar edilmegini, göýök bakça ekinleriniň ýazgy ekişine ykjam taýýarlyk görülmegini gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Soňra Lewap welaýatynyň häkimi Aman Geliýew welaýatda dowam edýän möhümliğin o hojaglygy işleri barada hasabat berdi. Hasabatda bilinşýäli gyş pastynyň dowam edýänligi bilen baglykda welaýatda ýaşaýyş jaýlarynyň, meden durmuş maksatly binalaryň ýyldys ulgamlarynyň talabalaýyk iş edilmegi, ilatly ýerlerde elektrik energiýasy, tebii gaz we agy suw bilen bökdönşsiz üpjün edilmegi günnelik gözegçilikde saklanýar. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, şu günler dowam edýän möhümliğin o hojaglygy işleriniň talabalaýyk ýerine ýetirilmeginiň möhüm wezipe bolup durýanlygyny belletdi hemde welaýatyň buğday eklen meýdanlaryna ýygydy işleriniň agrotehnikanyň kadrlaryna laýyklykda alnyp barylmagyny, gowy çekiljek meýdanlardaky işleriň depinleriniň güýçlendirilmegini, paýtaça daýhanlaryň ýokary hili gowaça tohumlar bilen üpjün edilmegini, ýer almanyň we beýleki göýök bakça ekinleriniň ekişine talabalaýyk taýýarlyk görülmegini gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Soňra Mara welaýatynyň häkimi Oradow welaýatda alnyp barlaýan möhümliğin o hojaglygy işleriniň barşy barada hasabat berdi. Şeýlekim häkim welaýatda ýaşaýyş jaýlarynyň, mekdepleriň, çağlar baglarynyň ýyldys ulgamlaryny talabalaýyk iş etmek, ilaty elektrik energiýasy, tebii gaz we agy suw bilen bökdönşsiz üpjün etmek boýunça amala aşyrylýan şäherler barada hasabat berdi.
Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, mövsümlerin o hojuluk işlerinin ýokary hili we agrotexnik möhletlerde ýerine ýetirilmeginiň möhümdigini belletkende. Buğday meýdanlarynyň iýdigi işleriniň agrotexnikanyň kadalaryna laýyklykda ýerine ýetirilmegini, gowa çekiljek meýdanlarda alınıp barylýan işleriň paýtaçy daýhanlar üçin vilayatyň toprak howa şertlerine laýyk gelýän ýokary hili gowaça tohumynyň taýýarlanylmagyny, gant şugunlarynyň hasylynyň ýerine alyp almagyny, göýök bahçe ekinleriniň ýazgy ekişine taýýarlyk görülmegini gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Soňra ministrler kabinetining başlygynyň Owa Senaty toplumyna gözegçilik edýän ornwasary Atahaliýew ýurdumyzda alınıp barylýan möhümlerin owa hojuluk işleriniň barşy barada hasabat berdi. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, milli ykdysadyýetymizde möhüm orny eýleýän owa hojuluk buğdagyny mundan beýlekde ösdürmek, owa hojuluk ekinleriniň bol hasylyny ösdürip ýeşdirmek arkaly ýurdumyzda azyk bolşulugyny puwtalandyrmak, puwdakda ýaýlanlandyrylan özürtmeleri durmuşa geçirmek boýunça öňde durýan wezipeleriň üstünlükli ýerine ýetirilmeginiň möhümdigini belledi we şunuň bilen baglykda ýurdumyzyň gowa çekiljek meýdanlarynyň ekiş möhümine talaba laýyk taýýarlanylmagyny, buğda alınıp barylýan işleriň depkinleriniň güýçlendirilmegini, paýta öndürjüleriň ýokary hili gowaça tohumlar bilen üpşin edilmegini, buğda ekilen meýdanlardaky iýdigi işleriniň agrotexnikanyň kadalaryny berk-berja etmek arkaly ýerine ýetirilmegini, ýerlemanyň we beýleki göýök bahçe ekinleriniň ekişine guramaçylykly taýýarlyk görülmegini gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Döwlet başlanmaz vilayetlaryň häkimlerine ýüzlenip ýetip gelýän ekiş möhümine ykjam taýýarlyk görmegin. Bu jogapkärli möhüm guramaçylykly hemde bökdönsiz geçirmegiň esasy şertleriniň biridigini belledi we gowa çekiljek meýdanlaryň ekişde ulanıljak owa hojuluk tehnikalarynyň, gurallaryň, her sebitiň toprak howa şertlerine laýyk gelýän ýokary hili gowaça tohumlarynyň möhüme dolu taýýar edilmegi babatda tapşyryklary berdi. Şeýlekim hormatly prezidentimiz gyş möhüminiň dowam edýänligi bilen baglykda vilayetlerdaky meden durmuş maksatly binalaryň ýyldys ulgamlarynyň kadaly işledilmegini, ýylatyň elektrik energiýasy, tebii gaz, agy suw bilen bökdönsiz üpçün edilmegini ýygyderli gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Döwlet başlanmaz sany ulgam arkaly geçirilen iş masagyny jemläp oňa gatnaşanlara berkjan saglyk, berkarar watanymyzyň ruwaçlygynyň, mehriban halkymyzyň abadan durmuşynyň üpçün edilmegine gönükdirilen giňirimli işlerini uly üstünlükleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan, şeýlekim hut öz adyndan Daniýanyň padşasy onuň aly jenaby Frederik Onunja tagta geçmek münasibetli ýürekden gutluglaryny we gowy arzularyny berdi. Siziň hökümdarlyk etmeňizde Daniýanyň durmuş ykdysady babatda ýokary ösüşler gadanjakdygyna, iki taraplaryň gatnaşyklарymyzda bolsa, täze itergi berilejekdigine inanýaryn diýilip hatda belenilýär. Döwlet başlanmaz mümkinçilikden peýdalanyp onuň aly jenaby Frederik Onunja berkjan saglyk, şahsy bagtyarlyk we abadançylyk, Daniýanyň halkyna bolsa parahatçylyk, öňe gidişlik we güllä ösüş arzu etdi. 15-nji ýanwarda Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň merkezi serkerdeleri öýünde hormatly prezidentimiziň ýaşlary watanyň dayanjatly kitabynyň tanışdyrlyş davrasy geçirildi. Çykyşlarda şeýle anjaýyp kitaby sowgat edilmegi üçin ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başlygyna hoşallyk we alkyş sözleri aýdyldy hemde döwlet başlanmyzyň eserleriniň köwrünün köp bolmagy arzu edildi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanyşy döwründe ýurdumyzda gahrman arkadamyzyň başlangyjy bilen ýaýwanlandyrylan we hormatly prezidentimiz tarapyndan üstünlükli dowam etdirilýän toplumlaryň harby özörtmeleriň çäklerine ýaragly güýçleriň goranç ukyby hemme taraplaryň puwtalandyrylýar. Belenşiýaly ruhy taýdan kämil, bilimli, watan söýji ýaş nesliniň kemale getirilmegi ýurdumyzyň döwlet ösüşiniň strategik wezipeleriniň biridir. Watanymyzda durmuşa geçirilýän ýaşlar siýasaty ýaş türkmenistanylaryň sagdyn ösmegi hemde şahsiýet hökmünde kemale gelmek üçin has amatly şertler döretmäge önükdirilendir. Çykyşlarda ýaş nesliniň insanperwer watan söýji ruhy we beden taýdan sagdyn jogapkärli şahsiýetler hökmünde kemale gelmek üçin ýurdumyzda gahrman arkadamyzyň we döwlet başlanmyzyň tagallalary bilen ähli zerur şertleriň döredilendigi belenildi. Aydym saatly çykyşlar bilen utgoşkly dowam eden dabarda ýurdumyzda gazanylýan ösüşler bilentden wasp edildi. Täze kitabyň tanışdyrlyş dabarasynyň dowamyny oňa gatnaşylar hormatly prezidentimizden ýurdumyzyň ýaşlarynyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan şanly wakalary beýan edýän täze kitabynyň ähmiýetine ýokary baha berip, şeýle sowgada peşgeş edenligi üçin hormatly prezidentimize ýene-de bir gezek tüýsürekden hoşallyk sözlerini aýtdylar. Dabaranyň ahyrynda oňa gatnaşylar ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlygynyň adyna bir agazdan ýüzlenme kabul etdiler.
Yurdumuzda ýyladyşgana şertlerini tergöw gönümleri ýeşdirmek işleri döwrüň talabyna laýyk ýola goýulyp, ekologiýa taýdan arasynda göw gönümleri öndürmekligi aýratyn ünsürliýär. Bu urda alınıp barlayan işler oňy netijeler berýär. Sakarşägi trawynyň çäginde ýerleşýän döwrewap ýyladyşganada pomidoryň durly görünüşleri ösürip ýeşdirilýär. Ýyladyşganadaky pomidorlar damjalaýyn usully sugurlyp, içiniň çyýgyllyk derejesi, howa alyş çalyşygy awtomatik ulgama arkaly dolandyrylýar. Ýyladyşganada her ýylyň awgust aýynyň ahyryna pomidor stilleri oturulup, noýabr aýynyň başynda bolsa pomidor hasyl ýygynylyp başlanýar. Ýurdumyzyň Sen Agaçlar we Telekeçler Birleşmesiniň agdasy bolan Mehriban Owam Husus Kärhanasynyň bu döwrewap ýyladyşganasynyň işleri Pähim Paýhas ummany magtumly Pragy ýylynda da pomidoryň bol hasylyny ýetişdirdiler. Ýyladyşgananyň işidir hunärmenleri işlemäge giň şertleri dördüp berýän döwlet başçylaryna alkyşlaryny beýan edýärler.